Mening häzir kaýd çaklydorym Ýewropa daky, Günötarda demokratik döwletlerde ýaşaýan türkmenleri. Amerikada daky. Biziň şuwa türkmen san ýurdymyz, göýleň sanam gatgynyňla işlädilen geçip dur. Halkymyz perişan. Halylar günde gündeçtikçe erbetleşe. Baýalar ýokorlanýa. Inflýasiýa diýen beýaşy ýüze 6 ýüldür dowam edýär. Bähşesi 6 ýylyrdyr. inni söz azatlığından peydalanıp, günvatardaki illeşlenmez öz fikirlerini, dünya garayışlarına aydıp bilip, şu, şu vakiyadaya koşan koşup bilyaka dımu atıyorlar. Siz, el tirkuun Türkman sandüd men bilyen köpüyünüz 9 yıl, 10 yıl ver gelip bilin o, pava gopurlar gazan yana, durmuşumuz gopurlar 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 Garnaş diwan bar daftar olur görüsiniz gelýä. Ýöne gelen gök, gelen bilen gök. Şu wagt kiýagda ýa-da goşundan goşan gök. Bir sahna aýmal aktivistler bolaýmasa, o taýda müňler çok bar. Siz müňler çok taýda. Inni ýetir kuwun türkmansan, ýeri güç bu diktatura daýkalar, ýeri güç düzeler. Inni bu halk bu ýola çykan bolsa, ýerine gaýtmaz. Ýöne siz haýsy ýerinizde barmakçysyňyz ýurdu Türkmenistany şu wagt. Şu wagt Türkmenistan hökümetimiz, döwletimiz e, şular ýaly zulm edip dur kasesine çykarman. Halk şular ýaly göz göýüne ýadaýda kasesine çykarman, etirkuň taýnaşyň eýesi bolup nädip utanman bar biljekdiňiz. Hawa elbetde sizin hem hakkınız var. O wagda açyk bolar, hemmekşä da açyk bolar. Gelip gitmek wara da çäklendirme bolmaz. Yönü Özüm utanman. Men Amerikada dedim, şo doğuruldum. Men Günbatı'da dım, men Avrupa'da dım. Ne et diyebileceksiniz? Türkiye'de şu ad den demokrasi yok ka, görüşüyorlar. Şo tayda da yoksa söz anlatlığı. Yani yurtta barman diyse gersi diyorsunuz. siz şunu diyorsunuz. Yurt men ka, ne için barmayın